Assalamu alaykum hormatly illäçler. Şu gün men sizi hemmäňizi ýetip gelen mukaddes Gurban bayramyna ýa. Bu beýik bayram rehimdarlyň, ynsanperligiň birik ýere hormat goýmagy we mertäçligi goly bermeň nyşandyr. Bizim ata-babalarymyz bize öwretdi. Ullara hormat goýmak, agyr günne dogry anlaşmagyna kömek etmek we şu zatlara bize ýanky bizim dogry anlaşmamyz şu zatları teklip etdi. Ine şu gün halkymyzyň ady birini saklamak üçin, birik ýere goly bermek üçin we adalata bolan anamy ýitirmezlik gaýraty möhümdir. Türkmen halky hemişe haýhasy, habarlary we ruhwentligi bilen tapawutlanýardy. Şoň üçin şu günem biz hemmämiz birleşip şu bayramy bellemeli we gelecekde agbyr bolup öz ojaklarymyzda parahatly, adalatly biz her wagt gorakdyk. Hormatly ýerleşler. Ýetip gelen Gurban bayramyny sizi kutlaýan. Sizin hemmäňize birinji bilen jan hakkary berýän we gelecek ýyllarda Türkmenistanyny hemmämiz daşynasy bilen adamlar bizim işçi migrantlarymyz we Türkmenistan içindäki dogun anlaşmamyz bilen birlikde şu ýa bayramy bellemek niýeti. Hoş sag bolun, bayramyňyz gutly bolsun.